Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün geçenki ýönaşymyz, ýagny suw getiren, suw getirmedik, küýje döwen deň bolmaja barada bir ýönaşy etdik. Bugün şonuň jemleýici ýönaşyny amala aşyrýas. Indi gyska ýatladyp geçenki edilen gurrunlardan uğralyp diýeýin. Hawa kardeşler, indi Türkmenistany gurmak, täze Türkmenistany gurma uğrunda görüşmek, bu zatlar gatty beýik zatlar ýa-ni taryhda belki-de ilkinji guramaçylykly bir görüşüm formasynda. Bundan öňem görüşler boldy. Onam ýatlap geçeli. 1865-nji ýyldan, ýani 19-njy asyryň ikinji, ýani 3-nji çäreginden diýip, 3-nji çäregiň soňundan başlap şu güne çelle biz Rus imperiýasynyň golasynda da şu aralyklarda da bir näçe söwüşler boldy. Gazawat, Göktepe, ondan soň basmaçy hereketi diýdi we bilmeýän başga da kiçik görüşler bar we bularyň hemmesi hem ganda. Orslar boyun eýdirmek üçin gatykän gan dökdi. Gyrmak üçin, ýa-ni insan gyryp nemetmek üçin ulandyrlar, dürli ýaraglarny deňäp gördüler. Ilkinji SAR diýilýärdi, SAR diýip bir samolyotlar bar. Bomba oklaýan ekeni howadan 1916-njy ýyllarda 16 we 1918-nji ýyllar arasynda döredilipdir. Ine şonu ilkinji türkmenleriň ýaşaýan owalarynyň üstüne oklap barlap görüpdirler. Ýa-ni gozalaň çykaran owalar bar ekende. Gaty oý diýdi. Ondan soň ýene-de bir owa bar. Tarih kitaplarynda geçýän ady, geçmeýänlerini biz bilemiz o. Şeýdip nemedip gelýär orslar. İzinden bolsa meýletin geçdiňiz diýip propaganda ýöredýärler. Ýa-ni dostlukly, doganlykly millet diýärler. Şunça gyryp nemedenden soň şeýlere bir tarap bar da. Indi bizim bu taýdaky nemämiz ine şu Rus basbalcılykly imperiýanyň nemesinden çykmak. Indi şunu çykmana kömek eden ýa-da şonuň uğrunda görüşen adamlar aýratynlykly bir tarapy bolmaly, ýani sylalandyrylmaly. Bu taýdaky alan meselemiz hem suw getiren, suw getirmedik we küýje döwen bardyr. Indi bizim asyl nemämizde suw getiren bilen küýje döwen bir däldir diýäs. Indi bu daýy has anykrak çykarmaly, suw getirmedik hem barda. Oňa arasynda. Indi bu 3 kategoriýa aýrylandan soň şeýle tapawutlar bolýar. Suw getiren sylalandyrylýar. Suw getirmedik sylalandyrılan ok adaty nähil hak bar bolsa ondan peýdalanýar. Küýje döwen sylalandyrılan ok tersine eden etmişi boýunça cezalandyrylýar. Ýa-ni jogapkärçilige çekilýär. Şey diýerler. Şeýle. Indi sylalandyrma diýilende näme zat bilen sylalandyryljak soragynyň jogaby şu wagt anyk däl, anyk bolma mümkinçiligi ýok. Hemme zat torandan soň ölçenilýär-de, ýa-ni ortalamasy diýip aýdaýyn. Bir zatyň ortalamasyny çykarmak üçin dogly şu iş tamamlanmaly-da. Indi biz bu mysal hökmünde nemedeli gönümel şeýle boljak diýip kabul etme. Mysal hökmünde ine toprak paýlanylacak. Bu toprak paýlanan wagty topragyň gowy ýeri bar, erbet ýeri bar, suwly, suwsuz, gowry, otly diýeli. Şeýle ýerler bar-da. Indi suw getirenlere, suw getiren kategoriýasyndaky adamlara, ýani göreşen adamlara topragyň gowy yerleri veriljekde. İlkinci şolaryň saýlama, hatta saýlama haky boljak. Ýani beýjeller. Şonuň ýaly bir aýratynlyklar bolup biler. Başga da ýene nähili aýratyn pensiýa haky diýeli üýtgeşik we nemelerde bolýar.
Ondan başka da beýleki nemeleri adaty, jemgyýetiň adaty gatlagyna da bolmajak, başga zatlar hem bolup biler. Ve şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar. Bu doly kanunlaşmaly we bu hazyna munyň nemesinde durjak. Iň köp gyzyklanýan bu işe ýa-ni göreşýänleriň tarapyny tutýan neme hazyna guruluşydyr. Ähli ýurtlarda da şeýledir. Syýlaglandyrma işi hazynanyň inisiatiwasynda bolup geçýärdi. Bu tarapy şonuň ýaly. Indi bu göreşiň netijesinde Rus imperiýasynyň haly asy bolmak bilen çäklenen ok. Munyň dowamında türkmeniň ähli baýlyklary yer asty, yer üstü, soň ýa-ni aýtdy, garaşsyzlygy, öz ygtyýarlygy hemme zatyny kazanjak. Indi bu zatlar hem gözüňize getirseňiz, ine syýlaglandyrylmaly, adamlaryň näme üçin syýlaglandyrylmalydygy göni ortağa çykýar-da. Şeýlerek kardeşler geçenki ýonançyklarymyzdaky gurumlardan şular peýda boldy we buň ses berilişige gidip bileriz. Bir neme bolsa eger geçenki edilen gurumlara goşmaça ýa-da düzediş giriziljek bolsa gurrum edip bileriz şu wagt. Kardeşler, o 5 minut wagt aýryljakdyr. Şeýle o ilkinji sözü Merdan kardeşimize bereýin. Esenlikler yurttaşlar. Endi geçen ýylma belli geçdim da bu herekatyň asyl manysy näme diýeni, ýani indi şonu başga sözler bilen özetleşek bolýanda, indi hasam düşünýär bolar biziň halkymyň bunu öwrenmäne hukuky bar diýýärdi. Indi şöyle ýagdaý bar, iki bölek bir neme vardır, isleg vardır, istek diýýärdi, niyet Arapçada. İsleýänler birinji bölek arkasyny doldurýandyr bir herekatyň. Ýöne arzu edýänler bardyr, arkasyny doldurmaýan, ýani ýatan ýerinde ham hyýal edýär diýýärdi. Indi şol hakykatdan hem watançy diýmäýinde ýurtsever hökmünde, ýani aýdyňlanan gatlak bu ýani halkyň sesine gatnaşyp gören haçandan bäri şöyle politikasy bar da açyk. Ýurt bähbidi üçin edýän işlerini hemme açyk saklanýar, tutulýar. Ýüzde her kim görebilýär, okabilýär diýýär. Indi ýanky aýdyňlanan gatlak nemesini isledi, ýurdun öz neme, öz başdak bolmagyny isledi. Ýani onsoň ýurdun öz baýlyklaryny özüne siňmegini isledi. Şöýlelik bilen bu gatlagym şu wagtky sistema tersine bolýan hereket taby. Bu gatlak isledimi, bu gatlak bir ýurda ýe çykdymy, ýa çykmak isleýärmi? Şu gatlagym ýene de ýurdy dowamatyny alyp barmaly diýip düşünýärler. Bu öňkü sistemany durun ýerinde bilinen omurýar da. Nähili diýýärdi, bunu getiren bir täze Türkmenistan ideýasy bardyr. Şonuň bir aýry goýulmasy bir hereketiniň biridir. Ýani özli, köklü bir hereketdir. Öz-özünden demedýän, ýani ölüp bilýän, döräp bilýän, evrim çykaryp bilýän diýýärdi. Şonu şöyle düşünýär. Buň aňysynda näme bar? Ýurdun baýlyklaryny, gymmatlyklaryny millileşdirmek, ýani özünde saklamak diýip düşünýärde. Ansoň geçen ýylda aýtdym, yerli halkyň aýdyňlanmagy üçin iň bähbitli hereketleriň biri diýip düşünýärde. Şunu şöyle kysala alaýyn. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı?
Bu neme aslında düşünüklü geçen uzun gurruna edildi geçen kıyana çıktı. Şu sebeple yine de yok var olsa o fikirlerinizi alıp bileriz. Eğer yok olsa da ses verilişine de gidip bileriz. O Parahat kardeşimize vereyim. Sağ olun. Sevgiyle hormatly kardeşler. Şu anda içinde Türkmenistan'la dini halka karşı halkın aşığını, hoğluğunu görüp şu gözünü yumup gelyenleri hilgala formatlap, hilgala kedilerden halkı alap bileni için halkı dolandırıp bilen halkı alap yani aşığı getirip ağzım oradan dok etmeli deyip korkutup terör topu hizmet eden adamları filyalar, bezilerde ne ilkinci yapar bir hakiki doğruyunu öne çıkaran, yüze çıkaran ağara saygırıp hani ak bıyığın gara değil ya deyip aydıp bilenleri hükman filyalardan ve halkta gati düşünmeyi, düşünüp fikirlenmeni, oylanmani dörtçük zattan beri gati umut, kopkır filyalarmak näme bilen hilgirmelerini ony ýurda baranmazdan soň mejlis formatlaryna tor aýdyldy. Ýani şaýda şu goşulmadyk diýenden hökmen gelecekdäki çağalarynyň ýanyna ýüzlerini utanjaklaryny, ýüzüniň gyzarjaklaryny bizden duşdaky adamlaryň ýani şonu men bilýän %100 diýjekler. Bu näme diýjek akly etenden kaka senem goşulaýyn mekiniň şo wagtlar diýjekler. Şo wagtlar ýüzüne puşman bolup öldürüň nähe derejede bir 200 adamlyktary biljekler-de tu götermedikler. Men şey diýdim belli. Tawalım dinleýän üçin. Gaty umut pikir ortaatdygy kardeşler. Tawalım dinleýän üçin. O hakykatdan men şu soňky 4 ýyldaky tejribe diýip aýdaýyn. Şaýat bolan nemelerim boýunça. Yani men pikirimçe iň köp puşman bolýan, ökünýän millet mikän diýen, iň köp ýalňyşýanan şol sanda. Yani dogry ediljek adam ýalňyş edýän, ondan soň ökünüp puşman bolup gören millet hatarynda görýän ýa-ni şaýat bolan zatlarynda netije çykarýanda. Sözü Ýeňiş kardeşimize bereýin. Nemerdan sen ýaňy aýdanda neme dik geçdiňde şu tarihten bäri ýani köp yüz ýyllardan bäri ilkinji gedek edilýän bir iş ýani şu jemgyýet. Indi men şeýle bir zada akyl ýetirdim-de ne biz türkmen diýär özümizi ýöne aslymyz türktür. Oğuz türkleri, Orta Aziýaly Oğuz türkleridir. Orta Aziýaly şol Oğuz türkleri türkmen bolaly bäri Türkmen ady berilip, Türkmen özlerine men Türkmen diýeli bäri hiç bir döwlet gurmadylar, hiç bir uly bir işin başyna baryp, ýani köpçülik bolup uly bir işin başyna baryp, şol işi bitiren bir ýerleri ýok. Gaýta gitdigiçe güýçden gaçyp, iň soňky urşa mine şu 1881-nji ýylda Rus imperiýasynyň eliniň aşagyna girildi. Indi biz şu wagt diýilýär-de täze Türkmenistan gurulýar. Ýöne dogry häzirki ady boýunça täze Türkmenistan ýöne hakykatda
Ine gelecekde de göz yetirler. Hakykatda biz Oğuz döwletini gurýarys. Oğuz ilini. Yani Oğuz türkleri bolara. Geleceğin Türkmen däldi, Oğuz türkleri bolara adlandyrylmaly. Hem de bu Türkmen ady da belki men muňa nemem ýok, yani bu men öz zadym. Pikirlerim. Türkmen ady dünýä ýüzünde awraýdan gaçdy. Yani dünýäniň her ýerindäki türkmenleriň gözüňi ýagdaýlaryna hemmämiz şaýatdyr, bilýändiris. Türkmen diýmegem Türk iman sözünden gelýär. Bu da Araplaryň getirip bize dakan bir sözü, iman eden Türkler diýilip. Ýa-da men Türk diýip aýtmaklygy bu ýalňyş bir alamat. Yani men Türk diýmek näme gerek? Aslında bu Araplaryň bize dakan atlary Türk iman Araplaryň şol ady goýandan soňra da bir türkmeniň şol Oğuz türkleriniň hiç ýyly bir döwletem bolmady, hiç ýyly bir söz hakam, güýjem bolmady dünýä ýüzünde awraýdan gaçdy. Biz agyram bolsa belki de gerçekler agyrdyr ýöne türkmen adyndan da gelecekde çykmamyz gerek, çünkü bu dünýä ýüzüne maskara bolunan Oğuz türkleri eski adymyza dönüp barmagymyz gerek. Öňkü güýjümizdi. Hem de bu işleri, yani täzedänden bir geçmişdäki bolan güýçlü bir Oğuz döwletiniň başyny tutan bu adamlaryň syýlalandyrylmamasy, yani bu iş bitenden soňra bir söz hakynyň berilmemesi ýa-da bir derejeleriň berilmemesi bu döwlet üçin, täze gurulan Oğuz döwleti üçin de bir nemedir, aýypdyr, hem de onuň dünýä ýüzündäki awra üçin bir aýypdyr. Şonuň üçin bu uly bir işdir. Bu işin içine gatyşan her bir adamyň, uly işe edeniň, kiçik iş edeniň her biriniň aýratyn ýeri bolmalydyr, orny bolmalydyr. Täze Oğuz ilinde de söz haky bolmalydyr. Beýleki adaty adamlardan ara tapawdy, kän uly bolmalydyr. Çünkü edilýän iş de uly bir işdir. Kiçik bir iş däldir. Şulary aýtjaktym, sag bolun. Bu aýdanlaryň gaty mene şahsen gyzgynlyk bilen garşylaýan. Indi Oğuz sözü tarihte 700-nji ýylda, yani 1300 ýyl mundan öň geçýärdi. Yani Oğuz diýip Oğuzlar hakynda uzun zatlar ýazylýar. Göktürk, yani Orhun yazıtlarında geçýär. Oğuz diýilende Hazar ýakasyna ýerleşen Türk boylaryna berilen ad da, yani Oğuz diýmek birleşmek manysyny berýär. Soň iň soňky Oğuz döwletiniň adam ýa bu Oğuz ile. Yani bu döwletiň ady bu haçan ýykyldy? Yani 1055-nji ýyllarda ýalňyşmasam. 1055-nji ýylda iň soňky Oğuz adyny göterýän Oğuz döwleti ýykyldy. Yani Oğuz o döwleti barlygy nemesi gaty uzak däl, tarihlerde açyk gezýär. Nähil işler, nemeler alyp baran, ýa şo ýa bu Oğuz ile nerede ýerleşýär diýip sorasaňyz, häzirki Balkan, ondan soň Özbegistan, Gazagystanyň çäklerinde günümüzüň şo taýda paýtagtynyň hem ady Ýeni Kent. Yani täze şäher bolýar-da. Täze şäher sözem farsçadyr. Ýeni Kent sözem gadymy farsça, ýöne ýeni sözü bizim öz dilimizde bolmaly. Şeýle paýtagtynyň ady şol. O döwletiň adam, ýa-ni ýap Oğuz ili. Şeýle indi bizim bu söz nämen gozgamagyň sebäbi ýa-ni dinleyijilerim kellesi garşyp biler, ýa-ni täze Türkmenistan sylalandyrýar diýdik-de. Şo sylalandyrjak makam diýeli, sylalandyrjak makamam şeýle bir awraýly bir zat bolmaly diýip aýtjak boldy düşünşüm boýunça ýeňiş kardeşimiz.
Eger goşjak zady ýok bolsa sözü dowamyndaky ýylleşmese bereýin. Yok men aýdyp bolum. Hawa, onda sözü Gurban kardeşimize berýär. Meniň aýtjak şu alan temamyz bar. Küýde döwen we suw getiren bilen suw getirmedikler. Bu hakykatdanam diýdi. Hakykatdanam diýerlandyrmaly. Sebäbi näme üçin diýsene? Şu biziň kellämde bir oturan bir pikir bar. Biziň türkmenler bir zat ýasasa, ne samalyot ýasasyn ýa bir zat vertolyot ýasap şok bolsa da uçurmalar ýa bir zat şuny pesleýärler de ama orsun bir alkaşy bir zat ýapsa da şonu ýokarlandyrýarlar. Ondan şu ýa-da ne bir ýylyň içinde bir aýdylýan gurran malar ors gelmese gyrnyşy gora bilmez. Bu neçeli biz dünýä häkim bolup gezdik. Bu näme üçin biz edibilemiz o zatlar. Bizi şöyle baskın yapıp gezdiler ya da bizden ötecek bolurlarım şöyle aşağı bastılar. Şunun için biz täze Türkmenistan'da şu hak eden hakkımızı almalı diye düşünýän. O zaman şu bir söz var. Biz şu hakkın iyisi öz baylığımızın öz iyisi bolmaly. O zaman şunu aýdaýyn. Bir köle olup ölününden bir özgürlük savaşı verip ölünün daha iyidir. Ben şu yerde cemleğinlerden sağ olun. Sağ olun. Ama bulamine öz ihtiyarlık uğrundaky görüşrek demesi düşündürüş bu meselen. Sözümü Ýüwe kardeşimize bereýin. Sağ olun. Benim şu yerde aýdyp geçecek bolýan şu wagtda çelli, yani kardeşlerimizin aýdanlary bilen Ýeňiş kardeşimiz aýtdy. Yine bir şimdi adını eşitmän galdım, o kardeşimizin aýdanlaryna katylýan, ondan da şer goşjak zadym. Rus imperiýasynyň koloniýasylygyny öň bilmän geçtik, indi gözümüz açıldı, indi bilip başladık hemme zady. Aslında Rus imperiýasy nämenin arkasından imperiýa olup ýören diýsem, bizim her gün saatlaýyn Türkmenistanyň baýlyklaryny alıp onun arkasından güýçli olup näme edip ýörer. Aslında Rus hiçbir zatam däl bu alanynda. Misal üçin şu 1987-nji ýyllarda çağlarymyň biri şu Rossiýaga 3 aýlyk praktikaga gitdi. Şonda şu aýdan sözü var. Aýlykdan soň 10 gün hiç gaýsy gelen ýok, soň sülmüräp, ölüp, yılan ýaly süýrenip gelýärler. Biz praktikaga bardyk, şu brigadir 2 ýana näme edip, "Pajalsta, meýlinki can çağalarym siz stanoklary ýakyp berip diýe, siz şunda stanogy işledip durun" diýip, o işleýän asnalny adamlar gelen ýok. Emmesi alkaş ekene olaryň şu oğlumyň 17-18 ýaşyndaky oğlumyň aýdan sözü şu. Olar wapşe diňe içmekden başka işi yok diýip. Bizim baýlyklarymyzy sümürüp, kudurup imperiýa olup ýören olar. Şu su getiren bilen küýze getiren diýen ýaly, inha nesip bolsa şu baýlyklarymyza eýe çykyp alanymızdan soň biz hiç näçe wagt geçmeden yurdumuzu gülala güllük edeceğimize inanýarys. Şonuň üçin hem şu 4 ýylda gecesini gündüz edip işinden daşary köpler aýtdy, bulara aýlyk tölenýär diýdi, bulara pul berýärler diýdi. Hiç kimem bize pul beren ýok. Gaýtan biz özümüz 4 ýyldan bäri näme işimizden wagtymyzy aýryp bir yere gitmeli olsa gidip gelip näme etmeli olsa şu Zavostok näme protesta wagtlarynda özümüz protestalary öz güýjümiz bilen etjek olup näme edip şu güne yetdik. Şonuň üstünden bizim izimizde çağalarımıza baskı yaptılar. Häli bugüne çelem ýapýarlar. Olaram näme kimler ýapýar? Şu Rus imperiýasynyň Rus koloniýasynyň imperiýasynyň
ayakları, elleri, gözleri bizim çağalarımıza nämet beren. Şolar bilen indi biz misal üçün 4 yıldan beri şu halkımıza azatlık, erkinlik, öz yurduna öz eye çıksın deyip kömek edip nämeden soň olar bilen biz deň bolmaly mı? Yok, bu tarihe girmeli. Şu adamlar gerçekten silahlanmalı. Şu eden işine göre, nämedenine göre sebep halk ayaklanmalı indi. Bizim o şu wagta çeli alınan hemme baýlyklarymyzyň pullaryny gaýtaryp almalı, olaryň özleri olmasa olaryň eýizinde galanlar häl tölemeli. Näha Alman-Rus savaşynda nämedenler Germaniýanyň nämesi häl eçeli töläp ýören şu Russiýaga näme cezasyny. Olarym şoň ýaly tölesin. Sebep o baýlyklar hiç kimin enesinden atasından galan baýlyk däl. O bizim hakkımız. Biz hakkımızı talep etme hakkımız var. Bizim çağalarımızın bizden geçen şu günleri görüp bilmeyen giden enelerimiz, atalarımız, babalarımızın hem hakkı var o yerde. Yani şunu aydayın dedim. Sağ olun. Başka da söz almak isteyen var mı? Yeniş kardeşimize vereyim sözü. Şu wagtky rejim öz hyzmatkarlaryny, öz işleme yerine yetirjilerini syýlaglandyrýandyr. Haýsy bir polisiýany görüň, beýleki normal bir adaty bir halkdan, daýhan bir adamdan baý ýaşaýandyr. Haýsy bir prokurory görüň, ýa bolmasa häkimi görüň, islendik bir ýani şu sistema hyzmat edýän islendik birini görüň, şolar syýlaglandyrylýandyr we adaty adamlardan gowy ýaşaýandyr. Ýola çykanlaryna da, köçelerde de, nähilleki gedenlerine de özlerini rahat duýýandyrlar. Meselem diýeli bir prokuror arkaýyn maşyny içkili käde sürüp bilýändir, içkisiz käde tizde 60-dan sürmeli ýerde 120-dan hem sürüp bilýändir, hiç kim adım tutýan däldir. Köçede giýjän normal bir adam akşam saat 11-den soňra toy etse 11-den soňra mihmanlaryny dagatmalydyr. Emma bir prokuror toy edeni togam öçýän däldir, gaýtam. Tersine tok öçäýse-de, men öz görendädim, öçäýse-de şoň mihmanlar garanky ýerde oturmasyny diýip ýörüýtü, elektrik stansiýadan ýörüýtü bir tok öndürýän maşin, uly bir maşin taýýar gapdanyna goýulýar. We ol giýje saat 11-e çenli däl, daňdan ertir 1-den çenli ol dowam edip bilýär. Bu syýlaglandyrylmakdyr. Bu rejim syýlaglandyrýan adamlar näme iş edýärler? Bu mesele deli. Bu adamlar halky birinciden gorkuzýarlar. Yalan tökmede atyp türmäge basýarlar, türmede öldürýärler. İş etjek adamlary iş etdirmeýärler, işlerini ellerinden alýarlar. Häkimler hem gowy ýaşaýar. Häkimleriň näme iş edýär? Häkimler halka pagta ýygdyrýar. Diňe pagta buğdoy şuwundur. Häkimiň başga bir işin, halkyň bir işini edip halka peýda getirjek bir iş edip beren ýerini hiç kim gören däldir. Ne ýollar oňarylýandyr, ne owalarda mektepler, çağalar, baglar ýa başga bir zatlar. Umuman halka hyzmat berýän hiç bir sektori etrap vilayet häkimleri edýän däldirler, ýöne bular syýlaglandyrylýandyr. Halky basýandykları üçin, halka zorlap pagta ektirip pagta ýygdyrýandykları üçin syýlaglandyrylýandyr. Kim syýlaglandyrýar? Rus imperiýasy we oňa hyzmat edýän iň ýakyn hyzmatçylary, şu wagtky rejimiň başynda oduranlar, olar syýlaglandyrýar. Näme üçin? Turwany goramak üçin. Türkmenistanyň ýerasty baýlyklaryny arkaýyn Rus rejimi sömürüp öz peýdasyna ulanmak üçin. Halky gorkuzýarlar, halky gorkuzýanlary, halky garip goýanlary, halkyň elinden işini alýanlary, halkyň çağasyny bilimsiz goýanlary, halkyň çağasy gulluga gidende öldürýänleri, halkyň adamsy hassahana baranda
bejerip bilmän öldürýänleri syýlaglandyrýar. Indi şu wagtky alınıp barlayan iş bulara garşy täze Türkmenistany gurmak, täze dänen bir döwlet gurmak. Bu işin maksady näme? Yankı aydanlarymyň tam tersine bütün halky täze dänen öz ygtyarlylygyna bowuşdurmak, bütün Türkmenistanyň umumyndaky yer asty, yer üstü baýlyklaryny halka bermek, gaýtaryp bermek we halkyň sosial durmuşyny düýbünden gowulaşdyrmak, ýani ösen jemgyýetleriň kiýaly. Olardan da belki gowy bolup biler, çünki biziň potensiýalymyz gaty uly. Halkyň çağalaryna iň ýokary derejede bilim bermek, umuman sanap otursaň ýanky başdaky sananlaryň tam tersini gözeňize getirip berin. Şu zatlary eden adamlaryň syýlaglandyrylmamasy da bir gülkünç bir zatdyr. Yani birleri senin elinden iş yerini alan wagty onu syýlaglandyrýan bolsalar, başga birisi gelip senin şol iş yerini öňküsünden hem has gowy edip açmaňa mümkinçilik döredip berse, sen onu näme üçin syýlaglandyrmajak? Ya da sen yurtdaşynda, öz yurdunda işläp bilmän, yurtdaşyna çykyp aýraçylyk çekip pul gazanmaly bolup görken, gelip seni öz yurdunda yurtdaşyna gazanjagyndan has gowy gazanyp has rahat bir işläp bilerýär ýagdaý döredip berjek bolsa näme üçin sen onu syýlaglandyrmajak? Yani bu zatlar sanap otursaň gatyken, şonuň üçinem syýlaglandyrmak diýilýän zat bu bir hem döwletiň täze gurulan döwletiň bir awraýyny, mertebesini ýokary götürjekdir, iş edip bilýän hem de gelecekki nesilleri görelde boljak. Gelecekki nesilleriň hem ýani iş edýän adamyny syýlaglandyrmaly diýilen nemäni akyllarynda canlandyrjakdyr. Ondan sonra iş eden adam syýlaglanar. Bizde bir agaç ustasynyň hiç ýyl adysy çykýan däldir, emma ösen ýurtdaky agaç ustalar gaty baý ýaşaýandyrlar. Çünkü iş edip bilýär, halk, döwlet onuň eden işini syýlaglandyrmaga ýa-da bir hukuk ýene bir zatlar onuň şeýle derejede işläp öz hünäri boýunça galmaga mümkinçilik döredýär. Biziň hem täze gurjak döwletimizi şolar ýaly zatlar boljakdyr we bunu edip biljek adamlara hökmany suratda syýlaglandyrylmak şertdir, yani hükmanydyr. Sağ olun. Ýa, sağ olun. Sözü Umyda kardeşimize bereýin. Sağ olun. Şurada aziz Jeniş kardeşimizin aydalarına biraz koşun. Ulu Berdimuhamedov bilen Kiçi Berdimuhamedovlary Putin Kreml tarafından syýlaglandyrdylar. Medal astılar. Näme üçin astılar bu medaly? Halka näme peýdasy boldy? Yani bir yurt üçin näme etdi? Bunu syýlaglandylar. Soňam yüzyıllardan beri raşizmin sistemasy bilen näçen bir aýdynlanan halk, adamlar öldürüldü, kırıldı. Soňam öldürilmeyenler türmelere atılıp öldürüldü. Indi bundan soň täze Türkmenistanyň hazinaşy aljak kararımız bilen täze Türkmenistanyň guruculary adalatly bir şekilde syýlaglandyrjak we syýlaglandyrylmalydyr. Näme üçin de bu biziň hakkymız. İş eden bilen iş etmeýäniň tapawudy bolmaly dep düşünýän. Sağ olun. Sağ olun. Ine olam gowy sonra ine Berdimuhamedowler nämäniň şanyna syýlaglandyrylýar. Olam ýylda diýen ýaly bolýan ýaly, ýalňyşmasam. O syýlaglandyrylanda dakylýan nemes bardyr. Ol ady var, näme? Ady ýadyňyza düşse ýazyp bilersiňiz. Rus imperiýasynyň baýdagynyň reňkindäki bir ad bardyr. Georgiyevskiy lenta diýilýär. Georgiyevskiy. Служба за Отечество diýem, näme şolar ýarap birdatdyr bunu. Ine. O watan üçin hyzmat diýmek, bularyň watany
orset bolmaly. Onu şanly, şöhratly ýagdaýda, dabaraly ýagdaýda dakanyp alýarlar onu. Putin gowşurýar. Bu zatlar belli görünüp duran zatlarda ullakan bir näme kirlenmäne gerek ýok. Açyk görünüp duran zat. Diňe şonu sözünü etmek yeterli mi kendiyen? Şöyle başka söz almak isteyen kardeşlerimizden bar olsa söz verip bilerin eğer bir çene geldi diyen olsanız o cemlep başladı. Sözü Mive kardeşimize vereyim. Şu yerde yine bir yankı aydanlarımın üstüne yetirecek olan da şu Soyuz dövrü bilen hazır şu gün içerli hiç adam değişmedi. Misal için şu vaktam şon yaldı, misal için ova yerlerinde ayda aylık birilen yok. Bunlar yılda bir gezek dahod alıyattılar. Ondan dahod alandan onların kirmeği şonun içinde, pahtayıganı şonun içinde, bir maşkaladan 4-5 kişini sürüp ertirden akşama çel şu pahta meydanda. Şoların hemmesinin aylığı şu vaktin puluna garanda 4.000 rubl, 5.000 rubl dahodu, bir yılki dahodu. Ova yerinde pula zat almak, satın almak on yal zat yok. Misal için agarodunda nämäsi olsa özünde yetmeden onun agarodundan, bunun agarodundan barıp alıp birbirine näme diýetiler. Ýöne şu döwürlerde şu brigat olsun, başlık olsun, ova sovet olsun, şoların öýlerinde işleyen ayallar vardı. Şoların sığırını sağan, öýünün işini eden, çağalarına sereden, ýöne pul alan yoktu da, şu yerden 1 litr süýtme ya agarodundaky bir zatyny alıp getirip çağalarını ekleyen ayallar vardı. Agarodunu işleyen erkekler vardı. Aýtjak zadım şu günler häzirem şoň ýaly, öňem şoň ýaldy. Şu durmuşdan çıkıp, aydınlığa çıkıp, täze Türkmenistanda her kim özgür, her kim özü adamların hemmesi deň bolmaly. Hiç kim hyzmatyny etmeli däl. Şu durmuşy görkezip her kimin öz topragy bolmaly. Misal üçin erter bir gün gelip senin öýüňi ýykarýaly, bu toprak senki däl diýmez ýaly her kimin eline tapu veriljek. Her kime şu topraklar paylanacak. Şoňa halka şonun için hizmet edip 4-5 ýyldan bäri işini, güýjüni taşlap kömek eden adamlar silahlanmaly diýip düşünýär. Şonu aýdaýyn diýdim. Aha. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Mesele boyunca. Cennet kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Benim şu yeňiş kardeşim sözüň üstüne yetirjek bolmyn. Şol küýze döwenlerin nemesini aýtdy da küýze döwenleri syýlalandyryldy şu häzirki Türkmenistanda. Şondan ahlaklylyk gitdi. Ahlaklylyk bolman soň hemme adamlar uje ýalňyş işe başardylar. Endi şu täze Türkmenistanda syýlalan başlansa dogry iş üçin, ýalňyş iş üçin hem cezasy berilip başlasa adamlar uje dogry iş etjek bolup ahlaklylyk ortaga çykýar diýjek bolanda arkaýyn uje hemme dogrular aýdar. Şonu aýtjak boldum. Sağ olun. Sağ olun. Şu wagt yamanlyk eden syýlalandyrylýar, ýaxşylyk eden hem cezalandyrylýar da. Geçenki nemede de bir iýleşimiz aýdyp geçdi ýanky. Ýaxşylyk edip yamanlyk gazanýan diýilen neme bir söz bar diýdi. O şonuň aňyrsynda da şu zatlar yatan bolmaly diýip
Aytyp geçdi o şeýle ýa-ni gepin bir uçy şoňa geldi diýen aýlanyp. Sözü Sapar kardeşimize bereyin. Sağ olun ben bırak sesimi demerek bağışlarsanız bu griplat bir yani katı kovzatları ayttınız sağ olun aydın deyip elim aldırdım. Neme ne Türkmenistan'da seyredip görseniz o küçücük oğurluk edenleri oğudan nepeden şağarlan tecenin türmesinden çıkarıyandırlar. Ulu oğurluk eden Dubai'da London'da Amerika'da Rotay'dan çıkarıyorlar. Yani Roman pilaglanış nemesi var. Yani diyor ne kulluğumu de inni o duyup başladık o kulçuluktan çıkmalı. Kulçuluktan çıkmayacak olayan atlaklar vardır. Birinciden kulluğunu bilmeyen atlak var. İkinciden çok kulçuluğu gorap son yok olmasını öňden üçin biz hukuk gorucu diýse, olar hukuk değil. Bu durmuşyny goramak üçin döwletler kurmuşdylar. Adyna milisiýa diýdi, KGB diýdi, prokuror diýdi, hukuk yerde o hukuk goralardy. O hukukyň bar ýerinde hukuk gorulýandyr. Gurum hukuky ýok. Onam hemmece bilýär hukukyň ýokdur. Şoň üçin bu temany elalýaňyz sağ bolun. O meden goşulýan. Bu diňe ýanky bir işin karşılığı bir neme almak değildir. Bir ýanky jemgyýete, topluma bir görüllüdür. Ýanky gowy iş eden adamyň kadri bakaty nemeti bolmalydyr. Değeri bolmalydyr. Sonra yalanam ortadan ayrılar, oğurluğum ödödünün ortadan ayrılar, ahlaklığım bir yerlerden gelir yuvaş bir uğruna gelmez. Olmasa biz yalanın içinde yaşatmıyoruz. Yani. 100 yıldan oğurak. Tamimet sözü, Türkmen'in atavaba sözü. Sonra yani bizim leksikonunda çıkıp gidiptir. Bir asırdan sonra yatılıp böyle oluyor yani. Şu bizim sözümüz değil. Bizim atavaba hayatiyetimiz. O Türkmen yaran sözleyen neredir hiç var. Kellerini kestiren sonra alaktır. O zatlar yok olup gidiptir. Yani şu zatlar için katı ulu nemeti vardır. Tavu olun. Benim koşulayan ödüm oturdum. Nava. Sağ olun kardeşler. Indi o soňky gezek soraýan, ýa-ni düşünjesini, pikirini aýyrmak, goşmak isleýän bar bolsa, söz alyp biler. Soň ses berilişige gideli. Mälik kardeşimize beren sözü. Salam kardeşlerim. Sağ olun söz berenizde. Şimdi men bir gysgarap geçeyin bir silahlanlarma nemesinde bugüne çenni Gormaçoklu terör toporun veripeli adamları silahlandırılıp gelindi, dilip bellenilip geçildi. Onlar ne halka bir hizmet verdiler, ne de bir önümçülük kollu, ne yurda, ne bir devlete ikisinin peydatı bolmadı da, yine de halkayı korkutup bir önümü önürecek. Şu yurda halka bir peyda verecek nemelerin önüne engel oldular. Yine de silahlanmalarına devam edip silahlandırılıyorlar. Indi bunların bir tarafa bol neme şol ajam bolsaň, garibam bolsaň şol nemede devam etmeli diýen düşünjäni goýdular. Ajam bolsaň ýurduňa, watanyňa
satmaly däl. Çünki bir aşakda bir evik halky dönük diýip nemetdiler. Dönük diýip tanatdylar, halk düşmany, dönük döwlet düşmany. Bir tarapyndan dine bagladylar. Ya dinçiler eýle bir basky, ýumşaklyk bilen beýle bir düşünje berdiler bu halka, bu millete. Ýagny garna daş baglan Peýgamberimizden göreldi almaly, ajam bolsaň, garyban bolsaň, garyplyga nemet, muňa bir gaýrat etmeli diýip şeýle nemeler bilen bular ýene-de sylalandyrmak nemesi bilen geldiler. Umuman aýdanmyzda bu halkyň ruhuny öldürdüler her tarapdan. Bir tarapdan gorku salyp bir ýerden beýle bir ýumşak davranyşlar bilen indi bu nemeden hökmany ýagdaýda çykmaly we bu gulçulukdan çykmaly, bulary bu sylalandyrılan nemeleri bular ortadan aýyrmaly we şol bu halkyň bu sylalandyrmasy, mesal üçin mülkger diýýänmi, meselem ýa wezipe de bol biler. Ondan şolaň nemesi boýunça da bir ýurt ösmeli, bulaň içinde ölüm öndürjek mardyr. Herkilek ine ilmli bilimli adamlarymyz baý ýöne gömülge ýatyrlar da sebäp öňlerine engel bolýarlar. Ýa-da bir şu bu guramaçykda bir terror toporuna ýa-da bir ýaranjaňlyk ýoly bilen şeýdip ýol almaly bolýar da. Onuň bu nemelere gatnaşanlar, bu rejimiň üýtgemesine gatnaşanlar hökmany dogry we doly derejede sylalandyrylmaly we muny da hak edýärler. Sağ olun, sözümü gutardym. Sağ olun. Sözü Hayat kardeşimize vereyim. Gelýärmi? Gelýär. Bugün biz ýurtdan gysylyp çykaryldyk. Ýzyňyzda çagalarymyz uzak kaldy, maşgalalarymız bozuldy. Ýöne hemme zatdan önemli bir zat var, o da bizim vatanymyzdyr. Topraklarymyzdyr, vatanymyz. Topraklarymyz bolmasa hiç bir zatyň önemi ýokdur. Gerek bolsa topraklarymyz üçin janymyzy bernäde taýyndyr. Ol topraklardaky baýlyklardan bizim çagalarymyzyň hem bizim hem hakymyz bardyr. Ve biz o haklaryň bize berilmegiň tarapdary, berilmegiň isteýärsen hakymyz var almaga. Kardeşimiz sözünü cemledi ya mikrofon yaptı. Kardeşler indi bir boşluk bilen cemleme faslımıza geçeli. Elini kaldırıp duranlar eline düşürse ses verilişi ederiz. Karşı kop olmaz ayalı. Sapar ağa hayatı iyileşmez. Eli kalıp dur. Olur düşürse o var. Indi kardeşler su getiren ve su getirmedik ve küyüzede ben deyip 3 kategoriye ayırdık ve bu tayda da su getirenin sıylalandırılması meselesi vardı. Böyle iki kategoriyanı deneştirmek için, ne için sıylalandırılmalı için o tayı yazıldı. Yani gençlerin fikir edilmek için de. Şimdi bizim edilen gurumlardan gelip bilecek neticemiz yani şu yurdu kurmağa, täze Türkmenistan'ı dikeltmeğe gatnaşan, görüşen her türlü sınıfdaki adamlar. Bu sınıf meselesine şu an 10 sınıf olur dedik. Birden 10'a çelli. 10. sınıf en yukarı sınıf. 1. sınıf en pes. 1. sınıf yanlışlık bilen ama kömeği değen olsa deyip gözünüze getirin. 10. sınıfdaki bari yol bilen hem mezatı bilen katnaşan adam deyip fikir edin, yani düşünmek için de bu.
Sırplar meselesine. Şeyle bular silahlandırılmalı diyilen demeye geldik de. Şimdi bunu yankı su getirenlerin silahlandırılacağı boyunca karar kabul ederiz. Bu kararı yankı koşulayan olsanız elinize aldırıp bilersiniz. Eğer elinizi kaldırıp bilmän galsanız sesinizi açıp koşulayan saklandım ya da karşı çıktım deyip aytıp bilersiniz. Şeyle nemelerim çıkıyor arasında. Eğer eşitmedik bar olsa su getiren kategoriyanın yani kömek eden kategoriyanın silahlandırılması boyunca karar kabul edeceğiz. Bu kararı koşulayan olsanız elinize aldırıp bilersiniz. Ama eğer elinizi kaldırıp bilmeseniz hem sesinizi açıp aytıp bilersiniz. Emeğinizi. Elim kalmindırıptı kemine. Aha, bolya. Kaldırıp bildim. Hı-hı. Elim kaldı mı? Hava. Kemine maňa görünen nokta men elim galdymy? Bolya kaldı. Hava. Belli kaldı. Hava kardeşler elinizi düşürüp bilersiniz. Hava emmekimde oldu elini düşürsün. Eğer düşürüp bilmeseniz çıkıp tazeden girseniz hem bolya kahve telefonlar donyan olmalı şu tarafta da aklınızda olsun. Hemenin eline düşürmesi gerekli. Yine 3 adam aldı eline. Eğer düşürüp bilmeyen alan olsa çıkıp tazeden girip bilerler. Bir kardeşimiz donuptur çıkıvan bilen okmuş. Ona kömek ediyen. Yine de Acahan kardeşimizden şeyleme. Şeyle olsa ona da kömek ediyen tazeden girip biler. Kardeşler bu karara saklanan var mı? Bu karara saklanan var mı? Sesini açıp aytıp biler. Eğer karşı çıkan var mı? Kardeşler onda şu tayda ses verilişik dememiz neticelendi.
Ova, bu karar gaty möhümte, meniň pikirimçe, sebäbi adamlar bir göreşmek üçin, bir ýaşamak üçin ýa-ni material nemesem gaty möhümdir we şonam Täze Türkmenistan üçün etmeli aýratynlyk tanamaly, synyp ýokarlandyrmaly da şeýdip. Bunyň soň derece dogrudygyna ynanýan özüm şahsy. Şeýlelikde bugünkü ýygnaşygymyz netijelendi. Indi bir ara kesmeden soň ýene täzeden bir ara gelers, täze bir meseleni ýola goýmak üçin. Sag bolun. Sağlıkta görüşelim.